Essalamualeýkum Türkmen halkym men Allanazarow Kakerli ýagny 2018-nji ýylda Türkiýe döwletinde işlemäge geldim. Onda işläp ýörkäm birazjykdanam saglyk ýagdaýymdan neme boldumda kellämden operasiýa geçirdim. Eziz watandaşlarym sizden ullakan haýyş kömek etmegiňizi isleýän şu wagt işläp bilemok. Işlämsoň Allajan birazjykdan işe ýarar nesip bolsa. Türkiýe döwletem pulum ýogam bolsa pasportymy alyp galyp kellämi operasiýa etdi. Sag bolsun kömek edenler doganlarym öňki türkmen halkym kömek edenler watandaşlarym köp köp sag boluň hemmäňizden. Uly minnetdar Allajan watandaşlar sizden ullakan haýyş Türkiýe balnisyna bergim bar bir şony birazjyk galdy nesip bolsa onam üzüp galanja zadymy alsam oňatlaşýan Allajan Türkmenistan konstuwa baryp gördüm ondanam neme bolmady hiç hili kömek ýok aňyrdanam ejem kakamam pensioner Şunýaly hiç hili ýagdaýym bolman sizden ullakan haýyş Türkmen halkym watandaşlar bir kömek etseňiz. Watandaşlar sizden ullakan haýyş eliňizden gelse bir kömege garaşýan watandaşlar şu wagt edil saglyk ýagdaýym birazjyk ýoklugy üçin çep gapdalymdan paraliž agzymam gyşardy çep elim çep aýagym ysmajak bolýar. Şoň üçin kömegiňize mätäç eziz watandaşlar işe-de şu wagt bilemok işläbilemok işe ýaramok watandaşlar sizden ullakan haýyş watandaşlar iş saglyk ýagdaýym birazjyk düzelşek siziň kömegiňiz bilen hemmäňize öňki kömek edenler Sag bolsun Taňryýalkasyn çaka çenli kömek etdiler watandaşlar hemmäňizden minnetdar ullaka kömek edersiňiz sizden mätäçligim bolany üçin kömek soraýan.